Desgaňyz hakykatdan hem howpsuzmy? 1 sekundyň içinde hemme zat ütgäpler. Şonuň üçin howpsuzlygy hünärmenler ynanyň. Türkmenistany howpsuzlyk we video gödäwçilik ulgamlary wagtda texnik terişçileriň servisi hojalyk jemgyýeti 15 ýyl bäri öňde barjy kampaniýalaryň biri bolup gelýär. Kampaniýa geçen ýyllaryň dowamyny onlarça strategik ähmiýetli taslamany üstünlükli durmuşa geçirdi. Olaryň hataryna halkara korporasiýalaryň Petronas, Dragon Oil, Schlumberger kampaniýalarynyň önümçilik desgalary, şeýle hem akylly arkadaş şäherindäki ýerim ölçberli taslamalar bar. Habarlara görä texnik terişçileriň servisi dünýäniň öňde barjy brendlary bolan Hikvision, Honeywell, Cisco, Axis we ITC kampaniýalaryň ygtyýarly hyzmatdaşlardyr. Bu ýagdaý kampaniýanyň hyzmatlarynyň halkara standartlaryna laýyk gelýändigini tasdikleýär. Texnik terişçileriň servisiniň düzümine 50-den ograk ýokary hünärli işgär zähmet çekýär. Olar taslamalaşdyrmakdan başlap enjamlar üçin etmek, gurnamak, işe ýerdirmek we hyzmat etmek ýaly ornaşdyrmagyň doly tapgyryny amala aşyrýarlar. Kampaniýa video gödäwçilik ulgamlary, ýangyn we gorog duýduruş ulgamlary, giriş-çykyş gödäwçiligi, tez arkaly duýduruş ulgamlary, awtoduralga çödgütler boýunça ýürütilýär. Texnik terişçileriň servisiniň hyzmatlary diňe senagat kärhanalary bilen şäklenmän ýaşaýyş toplumlaryny, bilim edaralaryny we sowda merkezlerini hem öz içine alýar. Öz maddi texnik binýadynyň bolmagy kampaniýa kepillik hyzmatlaryny tiz ýerine ýetirmäge we gurnama işleriniň ýokary hylyn üpçün etmäge mümkinçilik berýär. Texnik terişçileriň servisi tergi çärelerine işçän gatnaşýar we Türkmenistany howpsuzlyk ulgamlary bazaryna öňde barjy orunlaryň birine ýeleýär. Şonuň üçin desgalaryňyzyň howpsuzlygyny anamly ellere tapşyrmak üçin ekranyňyzda görkezlen telefon belgileri bilen habarlaşyp bilersiňiz.